Qaysı bir çağa dünya gelenden soň şol tarapdan akyka bermeklik 7-nji günde ol mustahap bolýar. Ogul çağa tarapdan 2 goýun ýa 2 geçi soýup akyka bermeli. Gyz çağa tarapdan 1 goýun ýa 1 geçi soýup sadaka bermeli. 7-nji günde eger akyka dip bilmese, ondan 4-nji günde. Eger ondan berip bilmese 21-nji günde. Eger onda hem akyka qaysı bir sebep bilen akyka dip bilmese, onda ondan soň berse hem bolýar. Kaçan berse hem ondan soň 21-nji günden soň kaçan akyka berse hem bolýar. Belagat etmekden öňem soňam ta ölünçe akyka berişlik durust. Çağa akyka berilen pillasynda ogul çağa tarapdan 2 mal soýup, gyz çağa tarapdan 1 mal soýup akyka beren pillasynda 7-nji günde akyka berdi şo pillen saçyny almaly bolýar. Saçyny alyp saçynyň barabarynda kömüş sadaka vermeli. Ya da kömüşün kıymatını sadaka vermeli bolýar garyp adamlarga. Eger 7-nji günde saçyny almadyk bolsa, onda 14-nji günde alsam bolýar, 20-nji günde alsam bolýar. Eger onda alyp bilmedik bolsa saçyny, ondan soň alsa hem bolýar. Ta belagat ýetinçe gyça kyny belagat ýetmeden öňräge çalsa bolýar, belagat ýetenden soň saçyny alyşlyk durust däl. Akykat üçin mal soýulan pilla saçyny alyşlyk durust däl onda. Ogul çagan kyn kaçan alsa hem bolýar. Saçyny. Yani kaçanyki saçyny alan pillasynda şonuň wezinine barabar kömüş sadaka bermeli, şonuň kıymatyny garyp adamlar sadaka bermeli bolýar. Qaysy biri eger öz tarapyndan akyka berjek bolsa, çağa pillasynda attalary onuň attasy enesi akykasyny bermedik bolsa, indi öz akykatyny berjek bolsa hem bilmeden ol akyka berişligi durust. Bul akyka bermeklik mustahap. Çağa bolan pilla 7-nji günden awwal akyka bermeklik hem hilap sünnet. 7-nji günde bermeli. Onda berip bilmese 14-nji, ondan soň 21-nji. 21-njiden berip bilmese, bir adam akykan ondan soň qaysy günde berse hem bolýar. Öz akykasyny bilmeden awwal berişlik durust. Çağanyň akykasyny bermekligiň barasynda bir gowl bar. Bu gowlda şo diýikden bir adam awladym nafarman bolmasyn diýse, şol bolundan soň 7-nji günde ýa ondan soň 14-nji gün ýa 21-nji günde şo tarapdan akyka bersin ogul çağa. 2 mal soýup akyka bersin. Şol mustahap gyz çağa watan 1 goýun ýa 1 geçi soýup sadaka bersin diýenek. Wallahu alam,